Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun Türkmenistan prezidenti yurdumyň ýaraly güýçleriniň belen serkarda başlady. Goşun generali Gurbanuly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň göçme mejlisine geçirdi. Hemde harby we hukuk goraýjylaryň atçylyk toplumynyň düýbini tutmak çäratyna gatnaşdy. Göçme mejlisi harby we hukuk goraýjylarynda 2021-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna ýerine getirilen işleriň jemlerini araldy. Garalan meselelerin hataryny yurdumyzda howpsuzlyk we parahatçylyk üçin etmek, sanly ulgamy ornaşdyrma arkaly harby we hukuk goraýjy düdümleriň işini kämilleşdirmek, hemde olaryň maddi enjamlaryň binýadyny puturlandyrmak meseleler var. Ýerbileni döwlet taşdanmaz köpetdaň etegine ýerleşýän gözel künjoklaryň birine geldi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Harby we hukuk goraýjylaryň hojuluk düdümini kämilleşdirmek, bu düdümlere degişi bolan athanany gurmak, harby gullukçylaryň we ýaşlaryň zähmete bolan sevgisini ösdürmek, fagdyn durmuş ýergelerini berkitmek meselelerini iýdigderli gözelçilikde taklaýar. Bu ýerde yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlyny harby we hukuk goraýjylaryň ýol başlary garşadylar. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow Döwrewap athananyň düýbini tutmak çäratyna görülen taýýarlyk işleri bardy. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlyna hatabat berdi. Döwlet başlarymada täze athananyň guruljak ýerini, bu künjogyň tebiği aýratenliklaryny senledi. Bu ýerleriň öýe bolşy aýratenligi, da howaty, ahal-teke bedewlerini yaramly howa gurşagyny emele getirer. Döwlet başlarymaz yurdumyzyň harby we hukuk goraýjylaryna degişi athanany bina etmek üçin seçilip alynan ýeri öňledi. Soňra yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. 500 at saklamak üçin niýetlenilen atçylyk toplumynyň tasamalary we ýerleşik ýerler barada maglumat berýän tasamalar hemde çyzgylar bilen tanışdy. Bu ýerde Içeri işler ministri Çakyýew taýýarlanan tasamalar hemde toplumyň çägine gurulmagy meýilleşdirilýän diskalar hemde olarda dörediljek şertler barada hormatly prezidentimize hatabat berdi. Bellençäli toplumy gurmak üçin bölünip berilen yer böleginiň umumy meýdany 40 hektara barabar bolup, onuň çäklerini toplumyň idara binasy, münberler, açyk manej, bedewler we taýlar hemde hüwratlar üçin ýetlenilen diskalar, veterinariýa binasy, tehnikalar üçin ýetlenilen diska, atlaryň türgünleşik meýdançaty, çapy ýodasy, suw howdanlary, awtodrolga, karantin binasy we beýlekler bar. Ma'lum bolşaly harby we hukuk goraýjylaryň maddi enjamlaryň binýadynyň puturlandyrylmagy, harby gullukçylaryň we olaryň başga agdalarynyň gulluk hemde ýaşaý şertleriniň gowlandyrylmagy, hemde bu düdümlere degişi ähli işgärleriň hüner derejesiniň ýoklandyrylmagy bilen baglanyşyk meseleler Türkmenistanyň döwlet ýasatynyň elektr ýanyglarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz şödürlenen tatsamalar we binalaryň ýerleşik ýerlerini görkezýän çyzgylar bilen tanışyp, olara bir näçe bellikler aýtdy, hemde degişli düzelişler gerdi. Arkadaky prezidentimizin belleşýäli yurdumyzda odal gurulan we ulanmaga berilen şeýle diskalar ýaly täze athany da häzirki döwrüň taraplaryna dolu alaýyk gelmeliler. Onu bedewleri ösdürip ýetişdirmek, seýislemek, degişli türgünleşikleri geçmek hemde atlary çapşyklara taýýarlamak üçin ähli zerur şertler üçin edilmeliler. Soňky ýyllarda döwlet başlarymaz yurdumyzyň harby we hukuk goraýjylaryna ahal-teke bedewlerini ösdürip ýetişdirmek, gulluk atlaryny taýýarlamak we at çapşyklaryna gatnaşdyrmak meselelerine aýratyn ähmet berýär. Bu bolsa türkmen halkynyň şöhratly atçylyk daýaplarynyň täze taryhy ýanda da dowam etmegine ýardam etmeliler. Şunun bilen baglykda ýaragly güýçlerimiziň kuwatyny berkitmegiň, maddi enjamlaryň binýadyny döwre barplaşdyrmagyň, oran şähetine bolan harby doktrinadan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň möhümdigini belläp, yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Harby gullukçylaryň we hukuk goraýjylarynyň işgärleriniň dürli ugurlar bilen bir gatarda, olarda zähmete bolan sevgini ösdürmegiň wajypdygyny öňçekdi.
Yurdumyzyň ýararly güýçleriň bilen serkerde başdy. Türkmen halkynyň bu ýysonjy we baýlyk hataplanýan begişli bedewlerimiziň, ala baýlarymyzyň, milli taryhymyzyň we häzirki döwrüň janyly nişanlarynyň, ata watanymyzyň dürüjliginiň we ösüşiň täze belentliklerine tarap batlyk adamlarynyň beýanydygyny belledi. Geçmişte belli bolşýaly ýellen ýuruk bedewler, bu ýysonşy ala baýlar häzir hem halkymyzyň wypary hemraty hemde watan goraşlarynyň we düzgün tertibi goraşlarynyň agtybarly kömekçileri bolup durýarlar. Döwlet başlarymyz binagarlyk nukdaý nazaryndan atkanyda, şunuň ýaly desgalarda dünýä tejribesine giňden ulanýan injenerçilik teňçilikler bilen milli binagarlyk görelgeleriniň utgaşdyrylmalygyny belledi. Toplumyň häzirki zaman ösün tehnologiýalary esasynda injamlaşdyrylmagy, onuň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy, şonlukda ekologiýa ýagdaýynyň nazarda tutulmagy möhüm talap bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylynyň ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly senler bilen utgaşmagyny, çuňur manysynyň bardygyny aýdyp, täze toplumyň harby we hukuk goraýjylarynyň işini döwrewap derejede ösdürmekde ähmiýetli boljakdygyny belledi. Türkmen halky bedewleri aýratyn gadyr goýýar. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň at murat, at agnan ýerde toý bolar. Aty piýady gözi bilen alma, atyň ırska alnyna ýaly ajaýyp jümleleri dürüdenligini we häzirki döwürde akyl-teke bedewler bilen baglanyşykly işleriň halkary derejesinde üstürilýänini belledi. Bu ýysonçy bedewiň şekiliniň Türkmenistanyň döwlet tograsynda ýerleşdirilmegi, arkada prezidentimizin başlangıcı we tagallasy bilen döredilen Galkanyş milli at sünnäki oýunlar toparynyň bir näçe halkara bäseşiklerine gatnaşyp, awraýly baýraklara munasip bolmagy, bu urda alınıp bolýan işleriň netijelik häzete eýe bolýanynyň beýanydyr. Soňra ýurdumyzyň ýararly güýçleriniň bilen serkerde başdy, toplumyň bünyadynda goýuljak ýadgarlyk senenama gol çekdi. Harby we hukuk goraýjylaryň atçylyk toplumynyň düýbüniň tutulýan ýerine Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütilişdirilen Harun mektebiň okuwçylary ýurdumyzyň ýararly güýçleriniň bilen serkerde başlandan toplumyň düýbüniň tutuluşy barasyna ak bata bermegini haýyş etdi. Ýurdumyzyň ýararly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Ýadgarlyk ýerleşdirilen gutyny guruluşynyň binýadyny oklady hemde täze atçylyk toplumynyň guruluşyna ak bata berdi. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň ýol başlarym döwlet başlarymyzyň görelesine ýerdiler. Munun özi halkymyň döreden we dünýäniň soluk görelgeleriniň agdy birlikde, bilent uruk bilen döwrewap derejede dowam edýänliginiň aýdyň beýanyny görüldü. Ýurdumyzyň ýararly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütilişdirilen Harun mektebiň okuwçylaryna bir ýerde gurulan davral çärim nasibetli sowgatlaryny owşurdy. Harby tälim boýunça bilim alýan ýaşlar sowgatlar üçin mehriban arkadagymda tüý sürekden çykýan hoşallyklaryny bildirdiler. Şeýlekem olar ýurdumyzyň ýararly güýçleriniň bilen serkerde başlandan ýözleri bilen ýadgarlyk surata düşmegini haýyş etdiler. Soňra döwlet başlarymyz ýürütilişdirilen Harun mektebiň okuwçylary bilen söhbetdeş bolup, harby gullugyň ýaş wekilleriniň okuwlary boş wagtlaryna näme bilen meşgullanýanlyklary, olaryň hünäre bolan höwetlerden gyzyklandy. Harby okuwçylar ýürütilişdirilen Harun mektepde döwrewap bilim almak, häzirki zaman tehnologiýalaryny özleşdirmek ornuna ähli wirus şertleriniň düredilýänligini, tapaklaryň sanyl gomarkaly geçirilmegine möhüm ähmiýet berilýänini aýdyp, üpçün edilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Töhfetdeşiň başyna Berdimuhammed Anaýew adynaky ýürütilişdirilen Harun mektebiň okuwçylarynyň biri özüniň saýlap alan hünäri barada aýdyp, harby psikolog bolmagy arzu edýänligini habar berdi. Döwlet başlarymyz okuwçynyň bu hünäre bolan dünýä garaýşy bilen gyzyklandy. Bilinçli psikologik hünäri adamlar olaryň häýatleri hemde beýlikleri bolan gatnaşygy bilen baglanyşykly meseleleri öwrenýär. Milli liderimiz ýaşlaryň hünäri bolan höwesini, aýratynda dünýä ilmine ähmiýetli urgat aplanýan psikologiýa ilmine bildirilýän gyzyklanmalaryny oňlap, olaryň maksady okgunly, tutan ýerli we dünýä ilmine çuňur aralaşma ornuna ahlakyny gaýgyrman köp okumalyklaryny, öwrenmeliklerini ünnek etdi. Mehriban arkadagymyň birleşýäli häzirki döwür ilmiň öýen tehnologiýalaryň zamanasydyr. Şonuň bilen baglykda ýaşlar aýratynda körpe nesiller sanylgam kompýuter tehnologiýasy bilen içkin gyzyklanýarlar. Munyň özi olaryň häzirki zamanyň döwrewap ýörelgeleri bilen utgaçykly ösýäniň görkezýär. Şonlukda okuw meýilnamalaryna täze usullaryň ornaşdyrylmagy zerur bolup durýar. Hormatly prezidentimiz ýaşlaryň okuwdan boş wagtlaryny sport we ähmiýet bilen utgaşdyrmagynyň aýratyn ähmiýetligini belläp, olaryň bu ugra uly üns bermelediklerini aýtdy.
Soňra ýurdumyzyň ýaraly güýçleriň bilen serkerde başdy. Harby we hukuk goraýdarlaryň şahsy düzümlerine bölünip berilen ýerde harby gulukçylaryň eken miýweli baglaryny üzümçiligi synlady. Ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary, Döwlet Topsuzlyk Kengeşiniň sekretary Amanow döwlet başlarynda bagçylykda we üzümçilikde alınıp balyan işler, onuň suwurşulgyny olanlayan täsir tehnologiýalar barada hatabat berdi. Bilinçýäli, hormat prezidentimiziň taşlaryna laýyklykda dagy tegine ýerleşýän ajaýyp günjökde miýweli baglaryň köp görnüşleri ekildi. Üzümçiligiň meýdany giňeldildi. Bu ýerde eklen baglaryň görnüşleri, olaryň ýerleş aýratenligi, suwurşulgan barada maglumatlar berildi. Bu ýerde ýemişleriň alma, armut, aýwa, erik, garaly, hoz, hurma, pisse, şettali, zeytun ýaly görnüşleri ekildi. Şeýle hem bir ýerde üzüm dalbaryny döretmek, onuň öz bolşy görnüşini emeli getirmegiň meýilleşdirilýäni gaýdyldy. Bilinçýäli, bir ýerde üzümleriň alty görnüşi ösürilip ýetişdirilýär. Ösürilip ýetişdirilýän üzümleri ýürüýte germeglere galdyrmak we üzüm dalbaryny ösürmek meýilleşdirilýär. Munyň özi üzümleriň hasyllygynyň artdyrylmagyna ähmiýetlidigini milli daýhançylyk tejribeleri subut etdi. Bu giňişlikde harby we hukuk goraýdarlaryň her biriniň miýweli baglary we üzümçiligi ösürip ýetişdirmekleri üçin ýer bölekleri berildi. Döwlet başlygynyň taşlaryna laýyklykda harby we hukuk goraýdarlaryň şahsy düzümleriniň arasynda ähmiýet terbiýesiniň berkitilmeginde möhüm ähmiýeti bolan işler giňerimde alınıp barlýar. Milli liderimiz bir ýerde alınıp barlayan işler bilen tanışyp, harby we hukuk goraýdarlaryň öýlerine degişli ýer böleklerini, miýwçiligi, üzümçiligi ösürmek oruny ýerine getirýän işleriniň harby gullukçylaryň taglygyny berkitmekde bolýarly. Olarda ähmiýet enliklerini ösürmekde de aýratyn ähmiýetlidigini bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz bu işleriň almy esasy ösürilmegine, suwurşyň damjalaýan usulynyň ornaşdyrylmagyna, şeýlekem alman gadaranlarynyň we häzirki zamanyň ösün tejribesiniň milli bagwançylyk ýörelgeleri bilen utgaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini bellädi. Bu wagtda degişi ýol başlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaraly güýçleriň bilen serkerde başdy. Döwlet Topsuzlyk Kengeşiniň göçme mejlisine geçirdi. Döwlet başlarymyz mejlisiň gün tertibini lan edip, ilki bilen Gorunluk ministri Günnogduýewa söz berdi. Minister gödөгçük edýän düzümlerini geçen 4 aýda ýerine getirilen işler, milli goşunumyzyň harby düzümlerini iň täze teýenkeler we enjamlar bilen üpçün etmek, işgärleriň hüner derejesini ýokalandyrmak, ýalky çağırş mewsimini guramaçykly geçirmek boýunça amala aşylýan işler barada hatabat berdi. Şonuň ýalyda ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýylyk münasibetli geçiriljek dawraly harby ýörüşi taýýarlyk görülüşi barada aýdyldy. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, ýurdumyzyň gorunly kuwatynyň paragatçylygy puturlandyrmagy, onuň howpsuzlygyny üpçün etmäge hyzmat edýänliginiň, çünki garaşsyz bitarap Türkmenistanyň harby doktrinasynyň gorunly häzetine eýdigini bellädi. Soňky ýyllarda harby we hukuk goraýdarlaryň ygtyýaryna gelip gowşýan iň täze ýerisi we howa teýenkeleri döwletimiziň döwrüň taraplaryna laýyklykda harby idaralaryň işini guramagyň meselelerini ägir tuly üns berýänliginiň subutnamasydyr. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriň bilen serkerde başdy, ýöňde durýan işleriň ileri tulýan ugurlar barada aýdyp, harby gullukçylaryň hüner derejesini ýedigderli ýokalandyrmagyň we şahsy düzümüň arasynda watançylyk, terbiýeçilik işlerini güýçlendirmegiň zerurdygyna ölçekdi. Döwlet başlarymyz nowatdaky çağırş mewsimi barada aýdyp, ony ýokary derejede geçirmegi üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýylyk münasibetli geçiriljek dawraly harby ýörüşi ýokary derejede guramak babatyna da aýratyn tapşyryklar berildi. Soňra Içeri işler ministri Çakyýew 2021-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda ýurdumyzda hukuk düzgünleriniň bozulmagynyň öňüne almagy hemde jemgyýetçilik tertip düzgünini saklamagy, ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmäge we ýollarda ýol ulak hadiseleriniň öňüne almak maksady bilen ýol gödөгçilik gullugynyň işini kämilleşdirmäge gönükdirilen işler barada hatabat berdi. Şeýlekem degişli düzümlerde sanyl gomy ornaşdyrmak işleriniň barşy barada edildi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, ýurdumyzda kanunçylyk we hukuk düzgün tertibiniň berza edilişine gödөгçilik möhümdigini bellädi. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda hemde welaýetlarda uluglaryň sazyşlyk hereketini üpçün etmegiň meseleläriniň mydama üns merkezine saklanmalygy barada tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz Içeri işler ministrliginiň ähli düzümlerini, işleri guramagyň döwrewap usullarynyň ornaşdyrylmagynyň, şonuň ýalyda işgärleriň hüner derejesiniň ýedigderli ýokalandyrylmagynyň ileri tulýan ugurlardygyny ölçekip, bu babatda ministre anyk tapşyryklar berdi.
Soňra baş prokuror Attaýew prokuratura idaralary tarapyndan 4 aýyň dowamyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri ähli bolganlarda kanunçyň berki takyk berza edilişine gödäwçilik etmek boýunça amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen terkerde başlanan gadyraşdyrjy hukuk namalarynyň düzgünleriniň berza edilişini teljermek boýunça birin taşykyna laýyklykda geçirilen işleriň netijeleri barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, prokuratura idaralarynyň hukuk düzgünlerini goramak hemde kanunçylygy üpsün edýän wajyp döwlet idarasy hökümindäki ornuny bellädi. Döwlet başçylaryny giň göz ýetimli hemde öňdebarjy tehnologiýalar bilen işlemek boýunça tejribeli ýokary hünärli işgärler saýlap almagy jogapkärlik çemeleşmegiň mümkindigini çekip, prokuratura idaralarynyň işgärleriniň hünär derejesini ýerli ýokallandyrmagyň tanylgymy işin ornaşdyrmagyň asabyna prokuratura idaralarynyň işini kämilleşdirmegiň meselelerini üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Meclisiň başyna ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyndaky degişli resmi namalary gol çekdi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usman Epedow Türkmenistanda 2017-2021 ýyllarda kadiýet ulgamly ösdürmegiň döwlet maksatnamasyna bellenlen wezipeler ýerine ýetirmek boýunça ýylyň başyndan bäri amala aşyrylan işler, şonuň ýaly degişli düzümleriň işini döwlet taraplarına laýyk guramak boýunça geçirilen şäherler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, bu ýolgamda amala aşyrylýan özgertmeleriň ähmiýetini belledi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarymyz harby we hukuk goraýjy idaralar bilen birlikde ilatyň arasynda köpçüliklerin habar beriş serişlerini hukuk medeniýetiniň ýokarlandyrylmagynyň wajypdygy, şonuň ýaly durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň maksatlary hemde wezipeleri barada düşündiriş işlerini geçirmegi tapşyrdy. Meclisiň başynda ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, gadylary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyndaky degişli resmi namalary gol çekdi. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew ýolbaşy diýen düzümni ýanwar-aprel aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri hemde bellenlen ähli giň göçerli maksatnamalary durmuşa geçirmegiň aýrylmaz şerti bolan amatly jemgyçilik ýagdaýyny taklamak boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, fiýaty durnuklygyň, halkymyzyň midemet agdy berliginiň hemde jebisliginiň, onuň paragatçylykly, dürejlikli ähmiýetiniň ýurdumyzyň düýpli özgertmeler ýoly bilen üstünlikli öňe gitmeginiň möhüm şertidigini belledi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň öňünde goýulan möhüm wezipeler ýerine ýetirmek babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýew ýylyň başyndan bäri serket gullugy tarapyndan ýerine ýetirilen işler, ata-watanymyzyň mukaddes sergetlerini goramagy güýçlendirmek, gullugyň maddi enjamyny binýadyny döwre baplaşdyrmak boýunça ýygyderli amala aşyrylan şäherler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, paragatçylygyň hemde awadançylygyň bähfidine ýedi diýarymyzda ýaýwanlandyrylan düýpli özgertmeleriň dostluk, hoşnýetli goňşulyk we doganlyk serkede bolan döwlet serkedimiziň ellegirilmesizligini üpçün etmäge gönükdirlendigini belledi. Döwlet başçylarymyz harby gullukçylaryň tegeşçiň bedin taýdan fiýasta ýarlarynyň derejesini ýokarlandyrmagyň wajypdygyny çekip, gullugyň ýol başlygyna anyk tawşyklar berdi. Soňra Adalet ministri Muhammedow şu ýylyň geçen 4 aýyna kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek, şol sanyna döwrüň belent maksatlaryna ýetmäge gönükdirilen täze gadyraşdyrjy hukuk namalarynyň tassamalaryny taýýarlamak boýunça amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, kanunlary halkara hukugynyň kadrlaryna kybap getirmek işlerini öýetçin alýan hukuk özgertmeleriniň wajyp orlaryna üns çekmek bilen hereke edýän kanunçylyga ýygyderli esasy teljermäni geçirmegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başçylarymyz ilatyň arasynda kabul edilen hukuk resmi namalary barada düşündiriş işlerini ýokary derejede guramagyň wajypdygyny belläp, ministre anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew ýolbaşy diýen düzümni şu ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri gümrük gödekçiliginiň berza etilmegi babatyna durmuşa geçirilen işler babatda hatabat berdi. Bellenşýäli häzirki döwürde ýurdumyzyň çäginden 100 saşyl geçýän ýükleriň sany artdy. Şeýlelikde gümrük gulgamynyň işini talaba laýyk guramak boýunça zerur işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň çäklerinden geçýän 100 saşyl ulug geçelgeläriniň mümkinçiliklerini giňeltmek maksady bilen gullugyň alyp barýan işleriniň möhüm ugurlaryna üns çekdi. Hemde daşary ýurtlaryň ugurdaş düzümleriniň öňdebaş tejribelerini öwrenmegiň zerurdygyny aýtdy. Ýurdumyzyň çäginden geçýän 100 saşyl ýükleriň göçerleriniň artmagy Türkmenistanyň halkara giňişliginde ygtybarly hyzmatlar çökümindäki derejesiniň berkitilýänliginiň aýdyň nyşanydyr.
Hormat prezidentimiz harby gullukçylaryň düwrebap ýaşaýyş çaýlary bilen üpsün edilmeginiň hemde netijeli dähmet çekmek üçin ähli şertlerde öretmek meselelerini aýratyn üns berilmeligini bellep bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ügedew geçen 4 aýda durmuşa geçirilen işler barada atabat berdi. Atabatyň barşynda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan gullugyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek, işgärler bilen üpsün edilişini pogturandyrmak barada ulul beren taşyklarynyň ýerine getirilişi barada hem aýdyldy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly atabat dinläp, bulgamda ýöňdebarjy dünýä tejribesini işin gornaşdyrmagy, ýaş başarjyň işgärleri taýýarlamagy, mundan meýleki işleriň ileri tulýan oglarynyň gataryny görkezdi. Döwlet başlarymyz gullugyň ähli düzümleriniň işiniň döwrüň taraplarına laýyklykda gurulmalygyny bellep, anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy Berdim Homedow döwlet başlarymyzyň taşygyna laýyklykda döwlet emleginiň netijeli ulanyşyna gödäwçilik etmek boýunça 4 aýda ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli, ulanmaga berilmeli desgalardaky işleriň ýagdaýyna geçirilen feljerme işleriniň netijesi barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, durmuşa geçirilýän giň göçerli maksatnamalaryň durnukly ykdysady ösüşi üpsün etmäge, ähli pugdoklarda depkinli ösüşi gadanmaga gönükdirilendigini belledi. Bu düzümiň öňünde durýan möhüm wezipelere ünçekdi. Hormatly prezidentimiz belirlenen meýilnamalaryň öz wagtynda hemde belirlenen tertibe laýyklykda bir jaý edilmegine gödäwçilik edilmeligini aýdyp, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly bayram münasibetli ulanmaga beriljek desgalarda gurulşyk möhletlerine bir gödäwçiligi ýoly goýmagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow gödäwçilik edýän düzümlerini Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip ýylan edilen gelen ýanwar-aprel aýlary aralygynda alınıp balan işleriň netijeleri, ýaragly güýçleriň bilen serkerde başlanan başlangyjy bilen durmuşa geçirilen harby özgertmeleriň çäklaryny amala aşyrylýan çäreler, şonuň ýaly harby gullukçylaryň hemde harby we hukuk goraýjylarynyň işgärleriniň durmuş meselelerini çözmekde bitirilýän işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, ýöňde durýan işleriň möhüm ogurlaryna ünçekdi. Döwlet başlarymyz goranmy käfiýetli harby doktrinanyň wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek üçin harby we hukuk goraýjy düzümleriň taýdaşly işini üpsün etmegiň hemde ýaragly güýçleri mundan meýlekde ösürmegiň meýilnamalarynyň wajypdygyny bellep, vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna ýöňde goýulan wezipeleriň ýerine getirilmegine ýygydyly gödäwçiligi amala aşyrmagy taşyrdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme meclisinde başga da bir näçe meseleler garaldy we ular boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly meclis jemläp, oňa gatnaşanlara bir karar watanymyzyň mundan meýlekde güllläp etmeginiň hemde halkymyzyň abadançylygynyň bähfidini alyp barýan jogapkärlik işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi we birden ugrady. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň kadyetleriniň kadylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hemde olara hünär derejelerini bermek hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Kadyet hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 25-nji, 54-nji, 56-njy, 70-nji we 83-nji maddalaryny laýyklykda karar edýän Ağoýly Aşirowich Aşirowy Ahal welaýatynyň Göktepe etrap kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Dünýä gözel Bayram Täkedowny Begjanowany Ahal welaýat kadyetiniň kadysy wezipetine bellep, onu Ahal welaýat kadyetiniň prezidiumynyň düzümine girdmeli we Ahal welaýatynyň Akbode etrap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Leyla Muradowna Babaýewany Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap kadyetiniň administrasiýa we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça kadysy wezipetini bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Ajahan Ýagmyrowny Imanberdiýewany Ahal welaýatynyň Akbode etrap kadyetiniň kadysy wezipetini bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Maksat Şarewich Jumaýew Balkan welaýatynyň Gumdag şäher kadyetiniň kadysy wezipetini bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Mejlis Maksat Gellewich Uwezowy Balkan welaýatynyň Balkanaba şäher kadyetiniň kadysy wezipetini bellemeli we oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Maýsa Jumadurdiýewny Metkelliwany
Liverpool-atynyň Türkmenawa şäher kadyetiniň administrasiýa we ýerine ýetiriş önümçil boýunça kadysy wezipetini bellemeli we oňa 5-nji kunýar derejesini bermeli. Öwüz Agellewich Esenowy Marwulatynyň Mar şäher kadyetiniň kadysy wezipetini bellemeli we oňa 5-nji kunýar derejesini bermeli. Mehriban Allahşukurowna Bagyýwany ygtyýarlyk möhletiniň tamamlanyny sebäpli Ahal welatynyň Akbody tarap kadyetiniň kadysy wezipetinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başdy. Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prokuraturasy hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddesyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başdy. Gurbanguly Berdimuhammedow karary gol çekdi. Resminama bilen 2-nji derejeli jurist Muhammed Murad Gurbanmuradowich Saparguliyew Aşgabat şäheriniň Köpetde atrawynyň prokurory wezipetini bellenli. Ygtyýarlyk möhletiniň tamamlanyny sebäpli Ýustisiýanyň kiçi geňeşçisi Dewran Aşyrmuradowich Nazarow Balkan welatynyň Türkmenma şäheriniň Kenar atrawynyň prokurory wezipetinden boşadyldy. 2-nji derejeli jurist Rahim Çariyewich Çariyew Balkan welatynyň Türkmenma şäheriniň Kenar atrawynyň prokurory wezipetini bellenli. Seşenme güni hormat prezidentimiň Ahal welatyny iş taparyny amala aşyryp, Miwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik iş hemde onuň inженер techniki düzümleriniň desgalary bilen tanışmagyna başlanyp, hoşalyk maslahatlar geçirildi. Olar ýurdumyň owa hojalyk toplumy senagatçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan guruldy. O senat toplumunu heme taraplan ösürmek hemde onun kuwwatyna netijeli peýdalanmak milli liderimiň başçylygyna Türkmenistanyň durmuşy geçirýän ykdysady strategiýasynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Şol bolsa halk hojalygyny ýakly pudoklaryny özgörtmäge we döwürwaplaşdyrmaga gönükdirlendir. O senat ulgamyny ýaglandyrylan giň ýerimli özgörtmeler ony diversifikasiýa ýoly bilen ösürmäge, sanly technologiýalary giňden urnaşdyrmaga, dürli görnüşli ýokary hili owa hojalyk önümleriniň öňürilýän möçberini artdyrmaga ýardym edýär. Owa hojalyk toplumy suw hojalyk bardaky döwlet komissiyasiniň işgärleriniň, Agrar partiýanyň wekilleriniň, degişli hünärmenleriniň gatnaşmagyna hoşalyk maslahatyna çyksa denler. Ýurdumyň owa hojalygyny ösdürmekde berýän gollawlary, ýardymlar üçin hormat prezidenti we hoşalyklaryny beýan etdiler. Hormat prezidentimiň döwletimiň owa hojalygyny ösdürmäge we pudokda düýp özgörtmeler amala aşyrmaga ulun serýänligi aýraty nykdyrly. Owa senat toplumy ýurdumyň ykdysadytynyň esas pudoklarynyň biri bolup durýar. Gadanlayan üstünlükler halkymyzyň bolelen we bagtyar durmuşda ýaşamagynyň bu pudoň netijeli ösdürmegine köp derejede baglylar. Hormat prezidentimiň suw serişdelerini rejeli ulanmagy, ekin meýdanlaryny suwarmak meselelerini ılımy taýdan çemleşmäge aýraty ünseriýär. Şunuň bilen maglykda suw hojalyk pudogyny suwa aýuly garamak ýörgelerini hemde ekologiýa ölçeglerini laýyk gelýän, öňde barjy usullary we technologiýalary ornaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Maslahata gatnaşjylar hormat prezidentimiň tarapyndan kesgitlenen wezipleri ýerine ýetirmekde. Owa hojalyk pudogynyň belen sepkitlere eýe bolmagyny, ahlakly däkme çekçekliklerini inanyrdylar. Hormat prezidentimiň Miwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik iş hemde onuň inженер techniki düzümleriniň desgalary bilen tanışmagyna başlanyp Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesine geçirilen hoşalyk maslahatyna işçiň häsiýet mahsus boldy. Soňky ýyllarda bazar ykdysadytyny ýergiderli geçilmegi, telekeçiliň döwlet tarapyndan gollanmagy netijesinde owa hojalygyny hususy ulgam has işçiň häsiýeti bolýar. Türkmenistanyň iş ýurdumlarynyň netijeli işlemegi üçin zerur şertleriniň döredilmegi netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän harytlariň orun tutýan önümler önürýän önümçilikleri döretmek, ýurdumyzy azyk bolşulugyny üçin etmek, azyk harytlarynyň bätişi okuýuplygyny ýokullandyrmak, olaryň eksportyny artdyrmak boýunça wezipler çözmäge salymly goşunt goşýan döwürwap urduş önümçilikleriň sany barhartýar. Milli liderimiz Türkmen telekeçileriniň ýurdumyza ýeri tasdymlar hemde özgörtmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge işçiň gatnaşmagynyň möhümdigini hem işe noktaýa edilip çykyşlarda aýdyldy. Hormat prezidentimiz telekeçileriň öz işini innovasiýalardan, sanly ulgamy, ylmy technologiýa kadanalar iş tejribesini giňden ornaşdyrmakdan uralmalygyny belleýär. Häzirki günlerde ýokary depini alınıp barýan işleriň ählisi döwletimizi ösdürmek boýunça biziň dörejilikli strategiýamyzyň hakyky miwelerdir. Ýurdumyzda türkmen halkynyň her bir maşgalanyň, garaşdy watanymyzyň her bir raýatynyň awadançylygy we bagtyar durmuşy esasy ileri tutulýan uğurdur. Şoň üçin hem hoşalyk maksadyna hormat prezidentimize alkyş dildir aýdyldy. Şuun
Türkmenistanyň Gyzal Ýarma Milli Jemgyýetiniň we Türkmenistanyň Goranmak Ministrliginiň bilelikde guramagyny 1941-1945 ýyllarda gazanlan ýeňişiň 76 ýyllygy münasibetli aýdym sazly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Dawradnyjlar ilki bilen bir ýerde watançylyk mazmunly ýerleşdirilen serge tomoş etdiler. Dawranyň dowamyna merdana watan gorowçylarynyň ýerini ýetiren aýdymlaryna watan mukaddesligi, oň gadar gymmaty, watançy ogullaryň uruş ýyllaryny görkeden gaýdusuzlygy, edermenligi giňden wasp edildi. Hormatly prezidentimiziň sözlerine döredilen durnalar atly ýerine ýetirilen aýdym dawradnyjlarda aýratyn täsir galardy. Kalplere qanat göwünleri ılkan baglayan bu aýdym dawradnyjlaryň ruhuny belende götürdi. İlhalar insan, watançy esker, Moğlum Berdimuhammed Anaýewiň uruş ýyllaryny görkeden merdi merdanylygy, oň durmuş we zähmet ýoly ýaş nesiller üçin edermenligiň, gaýdusuzlygyň, ahlaklygyň, mukaddes gary we rahatlyk borjy we parlagyň nusgalyk mektebine urly. Bu batyr eskeriň, gaýdusuz watan gorowçysynyň nusgalyk ýolyny merdana gary we gullukçylar özüniň ýerine ýetiren aýdym darsalaryny ruhunetlik bilen masp etdiler. Edermen watançy ogullaryň urşyň pazygaly ýyllaryna başyny ortaga goýup, watanyň edilligi, oň azatlygy uğruna görkeden gaýdusuzlygy, bu ýerde çykyş eden gary we gullukçylaryň ajaýyp sözleriniň özündedir. Biziň uruş veteranlarymyzyň, gaýdusuz gahrymanlarymyzyň belend edermenligi ýaş watançylarymyz üçin watançylygyň beýik nusgasy. Türkmenistanyň häzirki we geljeki neslini watana süýgi we wepalyk ruhuny terbiýelemekde münasip ýol görkezji bolup galar. Davranyň ahyrynda watnaşlar halkyny bagtyar durmuşda ýaşadýan, ýaş ulsuny sarpalayan, döwletini ösüşli mendilleri alyp barýan hormatly belen serkerde başymynyň adyny eýsilmez alkyşlaryny aýtdylar. Beýik Ýeňişiň bayramyna başlanyp ýurdumyzyň ähli künjegine geçirilýän dawralar uly ruhunetligi we senýä. Mehriban akadamyzyň ýol başlygyna garaşyr hem bitarap Türkmenistanyň alyp barýan şöhratly ata-babalarymyzyň insanperwer we dörüjülük däplerini esaslanýan ähli umumy parahatçylygyň hemde howpsuzlygynyň berkedilmegine durnukly ösüşiň üpçün edilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gönüktirilen döwlet syýasaty dünýäde ýokary halkara awraýyny eýe boldy. Häzirki wagtda biziň ýurdumyz sebitde parahatçylygy dörüjü merkez hökmüne karar edilýär. Munyň özi halkyň iň oňa däpleriniň dowamatlylygynyn hemde ata-babalarymyzyň edermenliklerine münasip hormat goýmagyň aňlatmasydyr. Hemişelik betaraplyk hukuk derejesiniň ýörelgelerini ütkewsiz ygryly türkmen döwleti betaraplygyň we parahatçylyk söýjüliginiň daşary syýasatymyzyň esasy binýady bolup galýanyny iş ýüzüne görkezýär. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne 40-njy ýyllaryň agyr synaglaryny başdan geçiren uly neslin wekilleriniň münasip durmuşyny üpçün etmek ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryna goýulýar. Hormatly prezidentimiziň ähli taraplaryň aladalary netijesinde fronta atnaşlara, tile dähme çekenlere we esker ojagyny saklap oturan enelere köp sany ýeňillikler berilýär. Tarihi müňýüllaklaryň jümmüşine kökörüp gidýän türkmen halky çağalary terbiýelemekde esasy ýörelgelerin bir hökmüne ata-babalaryň köp asyrlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaryň dowamy bolmagyna gol berýär. Her wagtda ýaş nesiller ýokary watançylyk, gahrymançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi, jemgyýetde bitewligiň we jewitligiň berkemegi üçin asyrly işler alınıp barýar. Bular barada bayramçylyk şäherlerini aýratyn belginelýär. Biz milli gahrymanlaryň öňüne taqdim edýär. Olaryň deňsiz taýsir ýeňişlerini mukaddes sarpa goýýar. Biziň ata-babalarymyzyň gahrymançylykly durmuşy we geçen şöhratly ýollary biziň üçin watançylygyň, mehriban topragymyza wepalygyň we mukaddes watanymyza gulluk etmek mektebidir. Türkmenistanyň şekillenir sunuty müzeyinde Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň elçixanasy tarapyndan medeni miras gorap saklamak boýunça elçileriň gadnasy maksatnamasynyň şäherlerine hyzmatdaşlygyň 20 ýyllygyna başlanan fotoseri guruldy. Şäher Türkmenistanyň diplomatik wekilhanlaryň, ýurdumyzyň Daşary işler medeniýet ministrlikleriniň, Ilimler Akademiýasynyň, Medeniýet institutynyň we beýleki edarlaryň wekilleri gatnaşdylar. Ýokary okuw mekdepleriniň kimde daşary ýurtlaryň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň gatnaşmagyny halkara matematika olimpiadasyna badaly berildi. Oňa halkara insanperwer ilimleri we ösüş universiteti gatnaşýar. Bu olimpiada 18 döwletden we 70den gurak dünýäniň ýokary okuw mekdeplerinden jemi 600 ogly talip gatnaşyp öz başarnyklaryny görkezerler. Şu gün
Paýtatymyzdaky Aşgabat aýdymsaz merkezinde Aşgabat şäherini wasp edýän iň gowy aýdymlary öğretmek boýunça aglandylan bäteşiň birinji tapgyr jemlendi. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlanan beýdawara uly konsert maksatnamasyny ölçün aldy. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne parakatçylyk öňçmen watan ýen şygarasyny geçen şu ýylda ak mermerli paýtatymyz Aşgabatyň 140 ýyllygyna başlanyp gurulýan bu döwrüçilik bäteşigi watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk dawarlarynyň çäklerini geçirilýän ajaýyp wakalara hataryny munasip orna eýe bolýan. Bäteşige ýurdumyzyň belli şahyrlaryny kemde köwüçüň dörüji ýan şahyrlaryň sözlerini we kompozitorlaryň sallaryny dördülen aýdymlar bilen çykyp, meşhur estrada aýdymçylary kemde görnükli tan toparlary, şerde fadanlar toparlar gatnaşdylar. Milli liderimiziň başlangyjy bilen geçirilýän bu bäteşiň maksady garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ähli kunjoklaryny gurşap alan giň erimli öňürtmeleriň öňmaçdy bolan Paýtatymyz Aşgabat şäheriniň döwletimiziň ýerlileri durmuşy geçirýän öňün beýtaraplyk, parakatçylyk söýjilik we hoş niýetli goňşulyk siýasatynyň aýdyň nyşany bolup durýanlygyny dünýä giňden ýaymakdan Aşgabatyň ýurdumyzyň baş syýasy, durmuş ykdysady, tehnologik ötüşiň we innovasiýalaryň milli merkezi, döwletimiziň ilim bilim, medeni merkezi bolup dünýäniň öňde barjy we ötün şäherleriň hataryny munasip ornalýanlygyny halkara jemgyýetçiligini açyp görkezmekden, baş şäherimiziň geçen taryh ötüş ýolunyň öz bolşulygyny wagt etmekden, hemde kädirki döwürde Aşgabatda durmuşy geçirilýän özgörtmeleriň dünýä nusgalarlyk bolup durýanlygyny äşkar etmekden ibaretdir. Şerde bu döwrüçilik bäteşigi Aşgabat şäheriniň dördürmeginiň 140 ýyllyk bayramyny guramaçylykly we ýokary derejede geçirmäge gönükdirlendir. Yerine getirilen aýdymlaryň atlary yglandylyny, olaryň ählisiniň diňe Aşgabat diýen sözden uralmagan, ýurdumyzyň baş şäheriniň waspynyň dillerde desany, sallarda mesany urulýanlygyna şaýatlyk edýär. Ýanglanan aýdym sallar mehriban arkadamyzyň eksilmez zekine dören ak mermerli Aşgabada bolan buýsanç we gowunç duýgularyna baý boldy. Aziýanyň merjen şäher hökmüne bütün dünýäde ikrar edilen paýtatymyzyň baky juwan we gözler gamyşdyrýan owadan keşfi, tüýsüreklerden gaýnap joşup çykýan belent we pek duýgular we ýakymly mukamlar bilen wasp edildi. Aşgabada başlanyp ýigderli ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlar halkymyzyň öz edil we mehriban paýtat şäherini jany teni bilen seýmek başarýanlygyny, hemde paýtatymyzyň ähli tarap bilen şeýle belent derejelere ýetmegini, hormat prezidentimiziň ummatsız uly taalarynyň bolup, munyň üçin milli liderimize tüýsürekden alkyş we hoşallyk sözlerini aýtmak başarýanlygyny äşkar etdi. Emin agdalar bäteşik atnaşylaryň çykyşlaryna baha berenlerinden soň, olaryň iň munasipleri innik tapgyrda çykyş etmek üçin saýlanyp aldy. Ýurdumyzyň sport we ýaşlar siýasatynyň ýysylygynyň guramagyna şanly seneler münasibeti geçirilen şäher uly ruh bilen öwetlendi. Bu köşkde evrenleriň bayramçylyk şäherisi görkezme çykyşlar aýratyn täsirli boldy. Bu ýagdaý raýatlarymyzyň hususanam ýaş nesliniň sporda bolan howasyn artdyrmaga ýardam berýär. Şeýle şäheriniň ýeşilmegi geljekki usatlaryň ýetişmegini üçindir. Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli ýaglandyrylan şäheri spordy köpçülik bilen beden terbiýany ösdürmekde amalaşdyrýan özgörtmeler üçin türgünleriň hormat prezidenti we öz bolşulyk hoşallygynyň beýany Hormatlanlar, numarsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyz Aşgabatda 5-nji maýda saat 20-den 6-njy maýda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumaty ulgunyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Demirada kulmatordan tile sekunta 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gejetine 11-16 gradus, gündüzine 23-28 gradus, kenarky taraplaryň orta 15-20 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Günorta kulmatordan tile sekunta 8-13 metre ýetýän şymal ufer howa gejetine 14-19 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Demirada kulmatordan tile sekunta 8-13 metre ýetýän şymal ufer howa gejetine 14-19 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Liverpool welaýatyny üýtgäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Demirada kulmatordan tile sekunta 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gejetine 15-20 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar.
Daşawud welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bor. Gün orta gün matardan tiyidli sekundy 7-12 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetini 16-21 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bor. Gün orta gün matardan tiyidli sekundy 8-10 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetini 16-18 gradus, gündüzüne 27-29 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 6-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany arşylýar. Ediz watanyşlar, häzirki wagtda howanyň didimini tozan bölejikleriniň möşüriniň kadydan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Eşerde ýan pastyna howanyň derejesini üýtgeýäniň nazar alyp, pasda görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeleşler. Bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyňyzsyny pastyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakyn wagtlarda tüşeretdenýär. Dählet şoň üzerine bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýyň ederler.